Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Mehriban doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň temasy Siriýa türkmenleri Türkmenistan nerede diýe. Gepleşigimiziň mehmanlary Dünya Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň agzasy Siriýaly türkmen Hamis Türkmen we Ýaýla daganaky Baýrbujuk krizis merkeziniň öňbaşçylaryndan Saadetdin Molla. Siriýa türkmenleriniň wekilleri söhbetdeşlerimiz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk efendim. Bütün dünya Türkmenlerine buradan Suriye Türkmenlerinden. Hoş bulduk Devlet Bey. Türkmenistan'daki kardeşlerimize Bayırbucak'tan Rus bombardımanı altından sevgiler, saygılar sunuyorum. Hormatly radio dinleyijiler, şeýlede söhbetdeşler Azatlyk Radiosyny halk köpçüliginiň bu temadaky pikirini öwrenmek üçin azathabar.org internet sahypasyna we Facebook sosial ulgamdaky Azatlyk Radiosy adly sahypasyna Siriýaly türkmenler Türkmenistan nerede diýe adly forumlar çap etdi. Şol forumlara öz pikirini beýan edip tesvir ýazanlar iki tapawutly garaýşy öňe sürüpdir. Olaryň bir bölegi Siriýaly türkmenlere eýe çykylmaly, kömek edilmeli diýen bolsa, beýle kur topar bolsa, Türkmenistanyň näme ara balanşy bar, olar bilen näme daxily bar diýen ýaly garaýşy öňe sürüpdirler. Hawa siziň Türkmenistan hem ol ýerdäki türkmenler bilen bir daxylyňyz barmy? Şeýlede Türkmenistanyň hökümeti burada nähil pikirde? Hamis Türkmen söz size. Ben de Halep bölgesinin sıfır noktasında hemen hemen 147 köyümüz olan bu bölgeden. Men şuğa Türkiye bilen Aleppanyň serketleşýän 147 san Türkmen owasynyň yerleşýän ýerinden gepleşiňe de gatnaşýaryn. Siriýa türkmenleriniň bize nähil daxily bar diýenlere jogabym ynha şeýle. Men Türkmenistanyň Dünya Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň agzasy we Siriýa türkmenleriniň hem wekili hasaplanýaryn. Özüm 2011-nji ýylda Aşgabatda Dünya Türkmenleriniň ýygynagyna hem gatnaşypdym. Diýmek Türkmenistanyň hökümeti bizi hem dünya türkmenleriniň arasynda alyp öz wekil saýlapdyr. Biz näçe uzakda ýaşaýan bolsak we aradan 1000 ýyldan gowrak wagt geçenen bolsa, biziň bir ata watanymyz bar. Şonuň üçin hem elbetde edil ata watanyň bizi dünya türkmenlerini agdalyk alyp wekil belleşýäli, biziň hem ata watandan edýän käbir tamalarymyz bar. Suriye Türkmenlerinden Dünya Türkmenleri üyesiyim. Aşgabat'ta da bulunmuştum 2011 yılında. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň temasy Siriýa türkmenleri Türkmenistan nerede diýe. Gepleşigimiziň mehmanlary Dünya Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň agzasy Siriýaly türkmen Hamis Türkmen we Ýaýla dagdaky Baýrbujuk krizis merkeziniň öňbaşçylaryndan Saadetdin Molla. Şu ýerde Baýrbujuk türkmenleriniň wekili we krizis merkeziniň hem öňbaşçylaryndan Saadetdin Molla söz bermek isleýän. Saadetdin Molla dinleyijilerimiziň aglawa köpçüligi Siriýa türkmenlerine eýe çykylmaly we kömek edilmeliýän garaýşy eýe. Eýse, häzirki ýagdaýda Baýrbujakdaky türkmenler nerden nähili kömek alýar, ýagny size kömek edýän barmy? Devlet Bey, biz 5. yılına giren savaşımızda hep kendi imkanlarımızla Esad rejiminden ganimet olarak aldığımız silahlarla ayakta kaldık. Biz eýen 5. ýyla uzan söwüşimizde biz öz güýjimiz bilen, ýagny Esad rejiminiň goşunlaryndan alan oljalarymyz bilen goranyşymyzy öpçün etdik. Ýagny soňky Ors hüjümlerinde Baýrbujak etrapy doly boşadyldy we Türkiýe bilen araçakdaky Yamadi diýen ýerde gurulan bosgunlar düşelgesine türkmenler ornaşdyryldy. Ynsanperwer kömekleri diňe Türkiýeden iberler. Türkiýeden resmi döwlet tarapyndan iberilýän ynsanperwerlik ýardymlary bilen bir hatarda jemgyýetçilik guramalar tarapyndan edilýän kömekler hem bar. Mundan 2 gün ozal telefonda bolan bir gepleşigi size ýetirmek isleýärin. Ertir ýerden sagat 8-de Volkan atly bir çağajyk maňa telefon etdi. Özüniň İstanbulda 2-nji klasda okuyandygyny we ene atasynyň özüne berýän suwalga puluny Siriýadaky türkmen doganlaryna nähili ýetirip biljekdigini sorap menden golda besledi. Men gaty tolgundym ol çağajygyň aýdanlaryna we bir salym oňa jogap berip bilmedim. Ýudunyp bilmänligim üçin. Men bu misalyň üstü bilen şunu aýtmak isleýärin. Türkiýeli 2-nji klasda okuyan bir okuwçy çağajyk öz suwalga puluny Siriýadaky türkmenleri berýärke, baýdöwlet bolan ata watan Türkmenistan kömek etmek beýledi dursun. Iň bärkisi şu wagtda çelli bir duýgudaşlyk hem çap etmedi. Şeýle
de şu wagta çelli Siriýadaky türkmenleriň halyndan ne habar aldy, ne de gyzyklandy Türkmenistan. Men olara şu pursatdan peýdalanyp şunu aýtmak isleýärin. Siriýadaky türkmenlerim siziň doganlaryňyz we olaryň şeýdip helak boluşyna haýpyňyz gelenokmy? Hiç rahminiz gelenokmy? Elimizde diňe bir Kalashnikov tüpeňimiz bar. Orslar bizi bombalary bilen gyrmaga dowam edýär. Bu bize edilýän zulma reaksiýa görkezmän nähili ýaşap bilersiňiz. Iň azyndan käbir siýasatçylaryň edişi ýaly içi dilden bärde bir ýazgarış diýen bolup bir beýanat hem çap edeňiz ýok. Biz muňa düşünip bilemiz ýok we biz muny hak etmedik. Türkmenistandakylar taryhda ors zulmuny görenligi üçin bize has gowy düşünmeli diýip pikir edýär. Dünýäň biziň edil häzir orsyň harby güýçüne garşy durup biljek ýagdaýymyz ýok. Siriýede ýaşaýan 3,5 million türkmeniň adyndan haýyş edýär. Bu türkmenlere eýe çykyň. Bu adalatsyz hem wahşy söwüşde olary ýalňyz goýmaň. Her milletiň bir özeni bardyr. Siriýa türkmenleri hem Türkmenistanyň özendir. Özenini eýe çykmaýan, özenini goramaýan döwletler dünýäde ýok bolup gitýändir. Dogan bolup doganyň gadyryny biliň diýär. Eğer bir küçük çocuk Türkmen çocuklarına 20 TL harçlığını gönderiyorsa şu ana kadar halimizin nice olduğunu sormayan koskoca bir Türkmenistan. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň temasy Siriýa türkmenleri Türkmenistan nirde diýe. Gepleşigimiziň mehmanlary Dünýä Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň agzasy Siriýaly türkmen Hamis Türkmen we Ýaýla dagdaky Baýır Bujak krizis merkeziniň ýolbaşçylaryndan Saadetdin Mollo. Hawa Türkmenistandaky Dünýä Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň Siriýaly türkmen agzasy Hamis Türkmen, siz iki ýurduň ýagdaýyny gowy bilýän bir Dünýä Türkmen Türkmenistanyň hökümetinden Siriýaly türkmenlere nähil kömek edilmegini isleýäňiz? Türkmenistan Siriýa türkmenlerine nähil kömek etdiler we şuň bilen jemläsek söhbetleşýärmiz. Söz sizde Hamis Türkmen. Efendim, engel değil. Bizim tek ve bir bildiğimiz bir şey var. O da ata vatanımız. Türkmenistan'dan her Suriye'deki Türkmenin bir beklentisi vardı. Bizim Türkmenistan'dan ähli tagarlarlarymyz puçolly. Siriýa türkmenleri Türkmenistan barada häzir şeýle pikir edýär. Birinciden dünýä türkmenleriniň ata watan diýen bolsaňyz onu Türkmenistan halkara arenada we halkara guramalar hem jemgyetçilik guramalar çägini bize näme üçin eýe çykmady. Ýogsa ata watanymyz bizden ýüde gurdymy? Türkmenistan Siriýa türkmenleri barasynda bir tagarlaç topor döredip bilmedi ýaly näme özüniň urmaýan bir döwletmi? Birleşen Milletler Guramasynda agza ýurtlaryň köpüsi ýürüýte toporlar döredip olary ýagdaý ýerine görür ýaly Siriýaýy berdi. Bu bir bar bolan bir halkara tejribe we hiçili kanuna ýa-da Türkmenistanyň bir taraplygyna ters düşýän ýerim ýok. Hemme ýurt diýen ýaly Siriýa özüniň sinsi toporuny berdi. Biz bolsak hem işe Türkmenistanyň hem topor geldi diýip öz doganlarymyza garaşdyk. Biz öz aramyzda näçe ata watan Türkmenistan bizi unutdy diýänem bolsak ýüregimiziň töründäki has çuňraklardan gelýän bir duýgu bizde hem işe şeýle bir umyt döredýärdi. Biz hem işe nirde biziň atamyz, nirde biziň watanymyz diýip ak çekip soraýardyk. Edil häzirki ýagdaýda da Türkmenistan gyssagyr kömek toporuny döredip Siriýadaky türkmenleriň arasyny bermeli. Häzirki günde Amerikanyň prezidenti Barack Obama Baýır Bujak diýen bolsa biziň Türkmenistanymyz nirede? Türkmenistanyň tiz wagtda ynsanperwerlik kömeklerini ýola goýmaly. Eger döwlet tarapyndan bolmaýan bolsa onu jemgyetçilik guramalarynyň üstü bilen ýola goýsunlar. Şol wagtyň özünde hem Türkmenistanyň prezidenti Siriýa türkmenlerinden bir topor gyssagyr Aşgabatda maslahata çağırmaly. Biz ata watanymyzdan şeýle zatlara garaşýar. Sebäbi şu wagt çölesiňen soňkur damja suwa meňdiýär. Biz öz doganlarymyzdan kömege garaşýar. Bugün Obama bile Baýır Bujak konuşuyorsa bizim Türkmenistan'ımız nerede? İnsani yardım Türkmenistan'dan seferberlik yapılması gerekiyor. Hawa Saadetdin Mollo, siz hem öz pikiriňizi goşdum diýdiňiz. Siziň sözüňiz bilen ondan gepleşigimizi jemläliň. Saadetdin Mollo. Ben burada işin daha tehlikeli boyutuna değinmek istiyorum. Türkiye'nin güneyi, Suriye'nin kuzeyi Türkmenler üzerinden bir Kürdistan olarak orada bir Türkmen soykırımı yapılmak, planlanmak istiyor. Men hem şu pursatdan peýdalanyp Türkmenlere geljekde abanýan bir hop barasynda öz pikrimi aýdasym gelýär. Türkiýanyň gün ortasynda we Siriýanyň hem demirgazyk sebitlerinde ýaşaýan türkmenleri häzir Kürtler bilen çaknaşdyrmak isleýänler bar. Şunuň üçin hem biz Siriýaly türkmenler Türkmenistanyň Türkiýe bilen birlikde bize kömek hem tagalla hyzmatdaşlygyny ýola goýmagyny isleýär. Biz de buradan bir Türkmen olarak arkamızda Türkmenistan'ı da Türkiye ile Türkmen kıyımına müsaade etmemeleri için birlikte bir politika izlemelerini bekliyoruz.
Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.